Mehriban iyleşler. Biz şu gepleşigimizde Türkmenistan'ın halk artisti Anna Murat Berdiýewiň döredüjülügine başlaýar. Anna Murat Berdiýew 1940-njy ýylyň iýul aýynyň birine Mara welaýatynyň Murgat etrabynyň Ata-Lewin Daýhan birleşigine dünýä ýene. 1958-nji ýylda orta mektebi tamamlap, 1959-njy ýylda Moskwanyň Lunacharsky adynaky teatral institutunyň aktyorçuluk bölümine okuwy girýär. 1964-nji ýylda okuwyny tamamlap gelen soň, şol wagtky Moğolunipet adynaky Türkmen Döwlet Akademiki Drama Teatrına artist bolup işe başlaýar. Bir 1954-nji ýylyň ýaz aýlary men Marşaýarynyň uly köçetinden görä gelýärdim bolyp bu oğlan. Öz deňduşumdyna aňdym, mar saklatda, salam diýdi, salam. Men sizi tanıyan diýdi. Men tanıyan nersiňiz diýdi. Menem spaýçylyk üçin aýtdym. Bir gören ýüzüme meňne diýdim boly, gören nersiňiz diýdi. Men düşündim oňa näme diýjek bolýan, öňünden aňdym sebäbi şo wagt men Marinki adındaky Döwlet Drama Teatrına 7-nji ýyllar iýi şaganyň keşitlerini ýerine ýetirýärdi. Ondan soň şo adam o ýerlere hem ýerlere baryp medeni hyzmat edilýärdi teatr. Ondan men aňdym boly, onu o wagtyň klubunda görensiňiz diýdim, marha o diýdi. Diýdi artist, men artist diýdim. Ondan sonra aýtdy, adam diýdi men Anna Murat diýdi. Familiýam Berdiýew diýdi. Katowy. Sizin adyňyz men bilýän, familiýaňyzdan bilýän diýdi. Men neydi? Netip borda diýdi, şo artistin uğruna artist bolmak tünäri men diýdi, saýladym diýdi. Men aýtdym, onu artistin nämedigini zatdygyny maksadyny teatrın, artistin habarly diýdi, men habarly diýdi. Näden habarly diýdi? Siz görýänem dädiňiz diýdi, men sizi gizlenip berek edip diýdim, teatry görýän diýdi. Plan owadan gelip diýdi. Onu görýän bolsaň, munda sen artist bolsaň, çyndan bolmaly diýdim. Ana şo gurundan soň 1959-njy ýylda Moskwa dünýä meşhur Anatoliy Lunacharsky adynaky teatral sunwaty institutda doğuşdyk biz. Şol institutda da drama hemde kino aktyorlarynyň hüner berilýän bölümine ikimizden bile okuýardyk. İkimizden şo bir halipaň eline, bir institutda, bir sınıpda 5 ýylda bile okudyk. Türkmenistanyň halk artisti Anna Murat Berdiýew bilen men 1985-nji ýylda institut tamamlap gelen ýylym bir sahnada bile işlemeli boldy. Bir oýunna, gelinler oýunna. Şonu öň men Anna Murat Berdiýew tanýadym şeýle ýöne. Bile şo taýda bir sahnada işlemek şo wagt başlanıpdy şo gelinler spektaklyna. Şo sahnada işleyen döwürlerimizde şul adamyň şu ödüni dolu sahna, ýüregi, jan, teni bilen ödüni goýýanlygyny gördüm. Hem bizden hem şonu talap edýärdi. Hiç şu iş döwründe bir geleňsizlik etmek ýa bir ýüzle işlemek şonu halamazdy. Anna Murat Berdiýew bizi okutmasa da edil biz moğolum diýip ýüzlenýärdik. Sebäbi şo diňji alýan döwürlerimiz arasynda şo bize çaý başynda şol öz okuyan kitaplaryny, şo taýdaky moğolumlarynyň öwrenen zatlaryny, onuň şu Anna Murat Berdiýew kitap kän okardy. Bize de şonu gelip gurrun bererdi. Her günem şo bir täzelik aýdyrtda gelip şo diňji alýan wagtymyz opera bolsun, nakkaşlyk hakynda bolsun, şu okan zatlaryny, gören zatlaryny şolar ýaly gyzykly edip gurrun bererdi, ýanyndan turup bolmaýardy. Onuň özüm çaý berýärdi, biz çagyryp, onuň otur, onuň bir ýaşul adam özümiz demläýärlisegem ýok, men öz demleşim bar, öz bir çaý hödür edişim bar diýip şeýdip özüm bir urçuk goýardy çaý her kime. Onuň degişi adam
O yaşullon arasında bir han guýaýsan o gysgan ýam köprek guýaý diýse ýok siz ýet şaýdan doýsaňyz derre oturup gidersiňiz meni tek gurduňlym kenni ýa-di. Şoň üçin bir owurtdan goýup berýärdi. Şolar ýaly bütün dünýä sunuwty barada edil biz bilen sapak geçýän ýaly da şu din jalyş döwürmizdedir. 47-nji ýylda ben 1-nji klasa bardım. 11-nji mektep. 7-nji klasa oturup owada orta mektep ýokdy. Onuň Murwaň merkezine 18-nji mektep. Atly 18-nji mektep. Köp sunuwda adamlar, almy adamlar, alymlar kän çykdy. Atly mektep. Ana 58-nji ýylda şol orta mektep oturdy. Uly ýapman derýalar kiçik uly ýapşymys bar ýa öýlenler. Onuň ýodazyk var. O atlaryna ýannaklaram daýaw ýannaklar biýliňden ýannak arnyp jek ýodazyk var. Şuňda barýan bolar. Bir yandan kendine bir kağıt iýilipdir. 4 turşu kağıt alsam, bizim şu okuwa giren institutun bildirişi var şimdi. Bir ýörüti daşly ketip aýryp öňümde dürtük goýan ýaly. Şeýle daşy ykjam aýrylan, gaýçyben ketilmändir diýeni ýertirilipdir diýeni şo böyle tok golmady. Aşan aýnäme kaýyp alyp okusam şu. Ana Moskowada şuňaly ýa-da Moskwa Donetsk adına Döwlet Teatral Institutunda aktörçülük fakültetinde. O aktörçülük fakültetinde rejissör ne bilen bilemde o var. Yani şu tiyatro barında görýärdim, giçka görýärdim. Şu kağıdı aldım. Eplep cüýümi aldım. Vardım birin atamı da berdim oğlu diýdiler. Oğlum bolupdy. Oňdan oğlum ady gali. Oňdan şuň ýanyna bardım. Ne şunlarda atmış o gidelim diye. Bu gidelim de ol kredittir de. Ve son olarak kredittir. Ay ya bir ovan Dayhan oğlunu. Ol Moskva Teatral Institutu'na. Ay bir şu odaram öğrendim okuyu vermedim. Goýuny almadım diye veripdi. Benim geldim Moskva'da geldim öğrenmeden. Ay bana da geçtim bildiler. Ay okuya yerleştik. Okuwan 64-nji ýylda okuduk. Gat ulus satmalarından elini okuduk. Onuň şonu götürüp 64-nji ýylda bäri geldik. Gönüm oğlum Nefes Tiyatrosyna. Şu birinci ýarymda şu okuw tejribe pursatlaryny amali okuwurdy. Garaz hemme derslerde eýem kimin kimdigi, kimin nähili okuwa gatnaşygy, okuwa çemeleşi, aňardan çynnakymy ýa ýüzöýrekmi ýa bir tötendirakdan gelipmi. Şu atdan öýde ýoş-ýoşdan ýüze çykyp urýar. Indi anamrat berdim köplere meňdemeýän ýeri öz boluşlugy ol şaktan arsa bilesi gelicilik duýgusy. Döredicilik şahsiýetiniň tebigatyny gönümel gabat gelýän gözleri, ýüzleri, hereketleri, dowumlugy, istendik soraw şu geldigi, ýüze çykdygy, nähili ýagdaýym bir soraýarym jogabyny alyp geçýän olanlardan. Manamrat berdi, şol ilkinji sınıftan başlap öz teklipli diýip bir zat bar. Ol şol kişidi, ululi, şu okuw tejribe işlerindeki goýulýan parçalarda, beýleklerde, sessiz parçalarda, şu sessiz parçalaram o aktörlük hüneriniň ilkinji başdaky A harpinden ýani ilkinji kerpiçleri sessiz sahnajyklar, sessiz hemme zatlary duýgulary bermek, manyny bermek, mazmunyny bermek, maksadyny bermek, şepeler vermek. Ana şo ýerde eýem şol kimin kimdigi ertiri näme boljagyny eýem halifa moğollar eýem aňurýarlar. Sınıpda 10-12 sany adam bar bolsa talipler. Ýaş zehinleri açmagy çemeleşýärler. Biri meňdemeýän. Her ýerinde bir hili öz bolşy çemeleşik. Sebäbi aktörlük bu man sunwat mekteplerindäki moğollar olar hep zady duýýarlar, görýärler. Birdekin ýyra gaçylýar, birdekin giýjira gaçylýar, birdekin şu okuw bäçiniň içinde açylman gidýänlerim bar. Ýöne okuw turup gidenlerden soň ýerlere öňüçiligi baranyny eýem şu institutdaky iň ýokary tapawutdan bahalar bilen okap oturanlardan eýem dünýä meşhur bolup gidýänlerim bolýar. Artistik sunuwatynyň
esas şu birinci düýbi ýanky belleşimiz ýaly sessiz kiçirek sahnadar. 2 minut diýämi, 3 minut diýämi, 5 minut gidiýämi? Hökman gutarlyky eser hökmünde on başam bolmaly, ösüşem bolmaly, sürdöpe ýetýän ýerem bolmaly, çözgüden bolmaly. Şu 2 minut, 3 minut tapagy diýip 1 minutdan bolsa. Ine şol görýäňmi iň ýoguz şertler şol. Yani şu yoğur şertlerim halife mornumuz herkes bir karışılmayan soruglar. O nem için şu temanı aldın. Neme diyecek bolýan? Maksadı neme? Eger 2-3 adam gatnaşan bolsa şoň. 2-3 adamyň ýa-ki bir gahrmanyň keşbin maksadı neme diye. Şerde diye. Ondan da beýlekiň baş maksady neme diye şu gizjiklatda tutýan orun keşbe hükmünde diye. Ve hem edecek bolýaňyz 3 minutda 2 minutluk parça bilen. Sesi bar, sesi yok, tapagy yok. Şonda hökman bir aýtjak bolýan täzeliniz bolmaly. İlki biz institutda okap ýören döwürlerimizde şo Ezop oýunyny şonu biz onu kän ýerde gaýtalap gördük, gaýtalap. Sebäbi oýunyň goýuluşam gowy Türkmenistanyň halk artisti Uraz Hajymradow sahnalaşdyrypdyr şonu. Şonu ödem her ýerde baraňda şonu bir hilede oýnaýar. Her baraňda bir hili başga keşip ýaly. Şon Anamrat Berdiýewiň her ýerde oýnanyna şu gözlegdi duýulýar da şoň. Son wagtda elmedam gözlegdi bolmaly. Bir günem şu ýanyna oturýak bir okuwçylarynyň biri diýe ol ýanky Ezowyň keşbi bir kul ödem bir bet nişan gullal. Onuň maňa şu gulun grim ne diýerler şu bet nişan bedroy sypaty. Onuň diýe okuwçylaryň biri maňa diýe grimde ham gördi. Molum yaman umadan mol suňay diýdi maňa. Onuň näme men öz sypatym şu gulunça da ýokmy diýip şoňa güldürýärdi bir şey diýip şol keşipde özüniň şu sahnada özüni alyp barşy, sahnada şu diýen sözleri özüm şeýle gürlänne de bir şeýle bir arassa tomoşaça ýetirip sözleriniň şu taýda näme diýdi diýdirmeýärdi. Şoňala bizden hem şonu talap edýärdi. Şoňala tomoşaçy bir sözüňe düşünmän galsa artistiň işiniň ýerine düşmedigidir. Şu olam sözleri ýetirmek üçin janyň, teniň bilen, ýüregiň bilen aýtmalyýar. Ezopyň keşbini döredönni bir parça gödönmek diýen. Ezop ol insanyň erkanalygy, erkinligi, azatlygy, dyrjaşmasy ymtylan adam. Doli erkanalyk diýen zat bolup bilmeýär hiç ýerde. Ol düşünüp gurlat. Ýöne şol gadymy wagtda edýän ustad Ezop şonu hemişe arzu eden. Şaktan aşa arzu eden. Özüm ol hiç kim dinlemeýän ýeri bar, gymmatly ýeri. Söz diýip bir zat bar. Adamyň iň esasy ýarady näme insanyň? Söz, dil. Şu dil sözü şoň wajipligi, şoň belentligi, şoň adatdan daşary uly ýaradygyny insan üçin sözüň. Şurda iň demokratim şeper şirk tarapından hemme taraplayın şurda ýetirilen ýazılan zat şey. Ana şonu şu kıyınlık bilen bir erkanalygy gazanýar. Gaty kıyınlyk uly hupbatlar we jebir jepalar bilen aýyryna gazanýar şonu. Şu gazanýan ýerine Tarhan hatyny alýan ýeri bar. Eline Tarhan haty edýär. Ine sen şu bütün adamlaryň arzu eden diýişdirmek bolup dyrjaşyn ine sana şu azatlyk diýär. Ine sana Tarhan hat diýär. Şu Tarhan haty alanyna şu gözlerinden boyur ýaş edip, ýaşyny saklap berýär. Özüm şu alanyna gözlerini ananman 50 gezekser edip, beýleki Tarhan hatyny berele söýüp, maňa desip, ananman gözlerinin boyu ýaşdy, anandan bir oturun ýerinden galyp bir gidýän ýer bar, elim hatam baýdaka edip götürüp, gözünden ýaşlarym gidip otyr. Şu ýerde bir aýdýan monolog diýen. O monology gören adam Anamrat Berdiýewiň ýerine ýetirmegini mene gözüme getirelim. Oksa
Moskvan Çeper Teatrına Belakurov bir beyik artist Stanislavski'nin okuşunu şol keşfi Çeper Teatrda oynadı. Kendine gördüm ben onu öngörüptüm. Yönü şu anamlar berdiğim şonu yerine şu Yankı Manaloğlu'nun yerine getirişi şu yerdeki katı bir beyik seyrek kavat geliyen ulu artistlere maksus Manaloğlu'nu gördüm. Şu anamın hiç vakit yadından çıkacak da yok. Sağlığımızı korumak özümüze bağlıdır. Her bir adam köçe çıkanna, cemiyetçilik yerlerine baranna, ağız burun örtüğünü ulanmalıdır. Çağalara ağız burun örtüğünü ulanmağı öğretmeli. Ağız burun örtüklerini 2 saatdan köp ulanmazlık maslahat verliye. Ellerde göze görünmeyen kesel dörüdücülerin köp miktarda bolmagy mümkin. Şol sebäpli olar dürlü diýansızlandyrış erginler bilen tämizlemeli, sabunlap ýuwmaly. Otoglarda diýansızlandyrış terişdeleri bilen çyýgly arassaçylyk işlerini geçirmeli. Diňe gaýnadylyp, sowadylan suw içmeli. Aşa sowadylan suwy içmeli däl. Sağlığımızı goramak özümüze baglydyr. Türkmenistanyň halk artistleri Ata Alow, oğulları Mehmet Guliýew, Anamrat Berdiýew, Oral Murat Gummadow, şular Bilokanna Moskwada. Şulan biz hemmetinden hem öwrenýädik de Ata Alow, oğulları Mehmet Guliýew bizim gönümel muallymyz. Ýöne şularam bize muallym da sebäbi bular ýaşullar bilen hem kän işleşdik. Olin men bir zat duydum da şulan hemmesiniň muallymam bir. Okan okuwlarym bir. Ýöne şulan özleriniň bir aýratynlyklary bar hersiniň. Bir-birine meňzemeýän. Şulan bir hili sahnada işleşlerem, oyun goýuşlarym bir-birine meňzeýän, emma bize okuwçylaryna aýdýan zatlary barynyň pikiri bir ýere jemlenýär. Ýöne şonu hersi özüçe oktalyplara, okuwçylara ýetirýärler, şägirtlerine. Şonu men hersiniň bir güllü, bir şahada biten dürlü renkli gülýaly hasaplaýanna sebäbi şolaň şu halypalaryň hemmesinden hem öwrenen zadymyz biz şu sahnada, teatrda dörüjülük işine bize bir uly dürlü öwüşgunly güller ýaly bolup bize şeýle bir täsir etdi de bize kömek etdi. Biz okan döwrümizde Shakespeare'den, şiirlerden, dünyanın en unutulmagy dramaturglardan parçalar goýup başlaýar. Indi şu ýerde muallimlaryň gönümel gatnaşmagyna, okuw, tejribe okumuna goýulýan parçalar bolýar. Oň daşyndan olar aýdy. Her ýyňyz, her aýda işleýän temaňyzdan parça alýaňyzda biz siz öýdüňiz işleýäňiz. Her ýyňyzdan de bir aýyň soňunda 2 san parça. Öýdüňiz rejissörum, öýdüňiz aktyorum, öýdüňiz diýip şol öýdüm gaty uly talapkärlik bilen ýumur söýleýärler. Dürejik ýumuşlaryny. Ýine aýyň aýry gelýär hem öli ýanky her kim 2 san parçany görkezäýmeli. Hem aktyor hem rejissör okumunda. Oňa näme öz başlyk dörejilik işleri diýilýär. Şol öýdüm gün diýen morunlar şu kelleňize näme edin diýe. Hiç şeýle diýär. Döwjewem ýok, öwjewem ýok, bir okuw fırsatlary. Onuň üçin hem käbir bedlikler edemizde öýke, kine bolmaly. Läli bu edip şu gelecekde öňümçiligi baraýandy. Şoň hemmetiň gaty hoş niýetlikdigini, şoň üçin hiç göňüňize almaly. Şu öz göňüňize diýdiň zatlardan netije çykaryp almaly. Öýkelemek, ýa-da daha saklamak bolýan däldir. Döredýän şu esasy tebigaty şodur diýip düşünýär. Ana şonda Shakespeare'in dünýä belli ýokary eserlerini ataýanlar. Şu ataýanda da Anamrat berdi ýagan keşfini ýerine ýetirdi.
Onun yankı bir parça değerli bir şu kıyın görünüşlerinin birini saylap bir görünüş tutuştuğuna bir görünüş. Onun bileme onu kim bilen tayarlaptır iş kahramanının duşan yerekini. Ne şurdu? Yılın ahirine anamrat verdiği falan gati ulu meçverli giyin borumdaki yeti doyguları öz borçlu şemeleşi. Sonra bir koy aydanladı adım o şey. Yaga diýilýände hemme belli zat. Yaga diýilýände ol gara güç. Şonu halipalarymyň biri belledi. Siz ya kimin keşfinde ödöňiz dedi diýe. Şol gara güýçiň içinden aksady gözleň diýe. Artist, teatr adamyny, dünýäni, ilmi tarapdan hemme tarapdan öwrenýän näme diýýär? Kafir diýdi. Şu anamrat berdiýiň şu keşfi. Bir ýylda öýüne çekýän zat bar o tarapdan ne? Ana şorum diye. Şungal keşte de şu da kazanyan eyyem girecek ki beyik artist bolmanın katı ulunuşan deyip katı ulu baha verdiler. Onun ikinci halifamdan turttu yerinden sen neydi yankı gurrunu doğu düşünün neydi. O moğlumuz neydi yankı gurrunun adının kızgınına deydi, begende deydi, diline sahip deydi. Yöre sen şunu atlar deydi, gati tankiydi, gözden seyretmeliydi. Yönemen belli etcekli atlanma deydi. Hareketten deydi, diyen dağıtlan, şu gözün mülen yüzün mülen diyecek atlanma çaprazlık var deydi. Bir de içimizden deyip otuyoruz, ben beyli oraya, ikiden bir moğlum, öz moğlum. Bir deyip otuyor, beyliken beyli deyip otuyor. İnne o yönünün hakiki baha verenleri hiç koşumda diyor. O bir içimizde de var. Diyem sinir o moğlum şeydi. Beylikim moğlumun karşısında da gitmedi. Ha o dedi plan için dedi halipan diye de kulu asmalı dedi. Seyadi bir kemsiz güzel olmaya hem belli zaten. Gogol'un derin ölçüsü var. Kat Adar'ın spektakl. Amanul Mehmet Şehir Hakim'in oynuyor. Christakov Altıkar'la oynaptır. Ondan kalkıp Aydur'da oynaptır. O da meydem çıkarıyor, girip çıkıp veren salda. Ben şu hiç izledim öyle noktaşım. Onun ayet aman ağamaya şu verek söylediğim, çınma etmeden barınak. Ha neyme deydi. Şu rol menki deydi. Ben şunu oynamadan barınak deydi. Ona deydi sana bir hep dedi, vakit veriyen miydi. Ha bir hep diyorsun sen tayin ha o. Aman ağam öyle var, sesini çıkarmana ateş etti. Tersiyonu neydi oraya mı? Aman ağa deydi, şoğlunun kirpenliği anasını ben yetik deydi. Erteli başlattı işte gidiyorum. Ana şu rol biraz yol, kahve bir yol açtım. Yol açtım. Anamrat Berdiýew diňe bir sahnada çykyş etmän ol rejissorluk etdi. Ene biziň söýüp okuyan dessanymyz Ýusuf Züleyha dessany sahnalaşdyrdy. Sahnada şonda da şu Murat Berdiýewiň diňe bir artistlik däl şu rejissorlukdan başynyň çykýanlygyny ödem şeýle ustatlyk bilen yerine ýetirýänini işini gördükde. Şonu şu Ýusuf Züleyhaň men özüm öň ýaşlygymdan şu kahramanlary oýnamsaň şu Ýusufyň keşfini maksatga dirip ananda. Menim oýnasym gelýär şunu diýdim, şu keşif oýnasym gelýär diýdim boly. Ýok diýdi, men bärde seni göremok, saňa başga bir keşif bar. Seni şu keşipde görýän sen diýdi. Ondan menim onda da ýok men şuňa synan aýnydym ýok diýdi. Sen maňa hä diýdi. Men diýdi görýän diýdi şu ilki diýdi şu okap taýynlyk döwrüne şu pesan okan döwrüm haýsy keşfe kim gelýär kelle döwdüm oň üçin näçe wagtlap diýdi. Şu taýda özüň hedile dersiň şu keşfe döwür oýnap gör diýip maňa şeýip anandyrdy. Menim bolýar diýip dogrudan ama onu işläp urotykyn diýişinden beter ýanky Ýusufyň keşfi ýadymdan çykyp berdi. Şoňa ýapyşyberdim. Şu keşfe şeýle için girişip şeýle bir işledim. Dogrudan özüm lezzet aldım da şu keşifden. Anamrat Berdiýew ýene tüs döredjilik şahsiýetine mahsus bolan öz teklipli artist.
Aktör den zat üstenlik geçmin iň soňky awtor bolýar. Ana şu iň soňky awtor den zat hükman özüniň artist hökmünde awtorlygyny uly kiçi bolsun tapagy diýer. Hükman goşar. Ýony goşalmaýan zat ýok ony. Rejissör diýip bir zat bar. Rejissör alalaşmasa, goşulmana gaýranmana. Emme zatlar o ýerde rejissörüň çeper ýolbaşyny ne diýer? Ýöne anlamrat ýaly teklipli artistler şol rejissörün awtoryny talap edýän zatdan şo ýerde, şo soragda, şo maksatda öz pikiri bolup bilýär. Sebebi ýaşamaly, halkyň öňüne çykmalyň özü de. Her bir parça goýulsa-da döredicilik edenleri bor. Ana şonu köp çekişmelerden soň käýagdaýlarda diýende getirýärdir rejissör. Hakyky artist öz döreden keşfinin rejissörün ultagalarları bilen ýöne ol iň soňky awtory artistin öz keşfinin özi. Şoň üçin şo anamrat berdiýiň ýene köplere meňzemeýän ýeri özüm artist üçin hükmany zat bolan. Öz teklip anamrat berdiýip de enerji haýatyat gatary ýokary derejede ösenli. Onun soňlar bakylyk binýat diýip bir oýunyny bile çykyş etdik. Şonda men Magtymul Pragyň keşfini ýerine ýetirdim. Annamrat Berdiýew şo taýdan özü görünen okdy. Seti gelýärdi Jemşidiň jamy. Şunu men taýýarlyk döwrüne bir näçe ýerde gaýtalap işleýär bol. Onuň meni sesini ýazaýarlydylar-da. Ýok diýdim men sesimi ýazdyryp oýnajak gel. Görünmesemem men özüm duýgum bilen aýdasym gelýär diýip şolaň şeýle sunuwata berlenligi, şo sunuwata ikilik etmeýänligi. Şol her gedegen men şu aňyrdan sesi gelýär sahnaň gyrasyndan. Menem şonu diňläp, şoň bilen sorag jogap alşýasa. Bolun şonu her gedegen bir hile edip oýnarda. Şoň özü ýok, ýöne sesi gelýär on maňa şeýle uly täsir edýärdi, maňa uly kömek edýärdi. Ýöne oturmazdy. Elmedam şo boş wagtlaram şo bize teatryň, sahnaň, gizliň tırlaryny, sahnada näil özüň alyp barmaly, sahnada näil gürlemeli, näil hereket etmeli. Oň özü bir nushat da şeýle öz medeniýetli adamdy, şeýle sowatly adamdy. Şo bize şoň daşyndan diýerdik de, şoňa meňdejek bolmaly diýip öz ýanymyzdan şey diýerdik de, özüm hiç wagt şoň bir işine ýa bir giýja galyp, ýa bir işini oňorman, şol atlaň hiç wagt görünmeýärdi şol adamda. Diňe şu gödüňe bir sowatly, medeniýetli adam gödüňe gelýär. Murat Berdiýew ýatdamyzda. Elmedam şoň ýaly özüm Elmedam bize de şu salgy bererdi, gowlady. Yaş artistlere şu plan kitabı okudum ben. Siz şonu okan, gelecekte tiyatrda täze keşif bilen üstünü işlemäge kömek eder. Şu opera bilen hem gyzyk ýatda. Şu operalaram sanap, şonam görüň, operalaram görüň. Olam bir uly sunugat, beýik sunugat. Özüm türkmen halk aýdymlaryna gaty gowy görerdi. Menem aýdymsaň, oýunlarda da aýdýardym da aýdym. Onuň özüm hinglenmeýänem gowy görýärdi. Magtymylyň sözlerine käwat öz aramyzda aýdyp berýärdi bide de. Hem sen bir kısan aýdym aýt, menem bir kısan aýdym aýdaýyn diýip şoň ýaly özü birden bir joşan wagty aýdyma gyýgyr berýärdi özü. Şoň ýaly bir köp taraply, bir giň uly, bir ul aktyor da. Şo gelinlerde o taýda şo men keşfim, eskeriň keşfi Annamrat Berdiýew hem uly agamyz mäkämiň keşfini ýerine ýetirýärdi. Onuň bir ara näme wagt düşdi, diýinjalşa çykdyk. Soň näme men semrändirnä şo diýinjalşy döwrü bolýan. Soň geldim, işe başladyk bolýan. Gördüm meni bir hile hiline seyretdi de sen ne artist bolasın gelen ok mu diýdi. Benim yo Murat Berdiýew gelýär, artist bolasın gelýär. Onu näme semräpsiň diýdi. Artist boljak bolsaň semremeler diýdi. Ay menem diýdim şo diýinçal döwür arkaýynrak bolandyrna diýdim. Arkaýyn bolmaly diýdi. Seýslenip çapyljak atýar bolmaly artist.
elmydam taýin bolup durmaly. Enteksiz ýaş oglana diýip. Tamamdan bazı romanymyň keýmir kör piyesasy oýunçy spektakllar Çapraz hanyň keşfi. Bu hanım hiç bir hanım eňlemeýän han. Han eňde bize başarak ýagdaýda özüm bir-birine gatyp meňde şerak hanlary görýäsler. Weli muň döredin hani o hanlary meňlemeýän juda öz boluşlygy, özüniň öz boluşlygy ýaly juda öz boluşly. Kemine spektaklyny olan bazı romanyň Küle tövde var. Burada Akmehmet diyen bir ulu artist yazıcı oynap değil ki başta. Öyle sonradan anlamadım. Yerine şunu gördüm. O yerde täze öwüşünler berip, hemen öýdi bir gidi digişme, yomak atmak, diyen zaten öktü, durmuştu. Hayır, näme döreden keştibirdi öýdüm diýen edýärdi. Ana sonra da şo keşbi ýonkan oynanan morfo anlamrat, son täzeden ýasan ýaly. Ýene şol beýik artistlara mahsus şu öz dörediyen keşfinin en sonki after hükümünde täzeçe keşifler etdi şonu. Aýratynam artist diyen beýik düşünjede, beýik hünerde näme? Bir yerden aýagy üzmek. Yerden aýagy näme wagt üzülýär? Hemme mälim Allaham diýilýär. Döredijilik Allahamy. Her kim bol Allaham çeşmesini bir yerden gözlýär. Ýöne beýik dörd şahsiýetler Allah'ın özünden ölmeli. Yeni biri diye ay şu dördzünün üstünde işte başlayan Allah'ın özü geliyor diye. Geliyor o kim ýagdaýda. Yöne geliyor, yöne hem ýagdaýda gelibinin ok. Yöne beýik dördzlük şahsiýetlerin Allah'ın özünden öz için. Gorranazlar, nişapur sıpayları mun maslahatın merin. Bir paç kıraş tip görüğlü bizi hiç yani ötürmeye. Bu zanları hünkar kediretlere malaç edip bilmeyen galli. Ne ki maslahat? Maslahat özünüz bilendir taksir. Sıpaylara onu çağırıp getirin. At mindirip serpay yapıp yaraşık edin. Soňol paç kıraş tip durmaz diýediler. Sen näme diýen vezir? Taksir. Ondan geňeş bolmaz. Ol peşeşini alar. Atyny miner. Serpayny yer. Barandan soň ýene öňkü paç kıraşyny başlar. Gurçagynyň ekdi bolmaz diýipdirler. Ey, mun geňeşini berip otur. Mun geňeşini bersek tabi. On Mecnun däl kıyratı barmyşyn. Ol şolat bilen göre olmuşyn. Şolat aýagynyň peýinde bolmasa, onuň on biri daşa da güýji etmeýärmiş. Ay, onu neneňe de bol ýele salyp bolar vezir. Taksir. Onu zor bilen basyp aly bilmersin. Veri bilen satyn aly bilmersin. Ýöne ver döksen taksir. Onuň atyny alyp gaýtjak. Janynyň ýeriniň biri 40 tergedel galada tapylar. Onu diňe hile bilen alyp bolar taksir, hile bilen. Eýdi bir gep makul. Peşinen adanın peşine çenlik kana carırdırın. Düşündün mü? Düşündüm taksir. Kimde kim görevlinin gayretine kelse, hadır 500 tümen tılla, gelen senin bir yap boyunu müşri edeceksin. Düşündün mü vezir? Düşündüm taksir, düşündüm.
da. Yasın. Tağsın, sekkini geçirli tağsın. Ay tapımdı ay. Ay göpür. Ödün asıyağdaydı. Sen onu atıyı ne çıktı getirip bilecek ha? Ne hiledip getiren de olmaz. Gayret görek olsa 500 tümen tırlarını sadece verik. Allah. Tağsir. Ha. Onu adam şekilli adam ekilebilmez. Oğlum ev yağlı soğukal vay, cadı vay, hayyar köpür ekelip biler. Rahat eder. Adam rahattan mirak gelecek olsa, şu kempir ekeler takdiri. Güvenlik veriyanı mı verirler? Nereye takdir kuhalık? Eydem sana 500 tümen tırlanı. Bir eşe alır ali, yine 5 tırlarda koşa verik. Arttıra verik Tağsir. Eyse erti Rum'a gidiyen bir kervana koşulu yola çık kempir. Var ona çennem yakşı tayarlık var. Var. Yarın düşünmüşsün at getirecek. Yattan çıkmazak bir rahat ol men filminde. Men kemine filmin yazgısını edip otuyor. Şu esası kahramandan birine anam raz verdi. Ol şol o filmlere set yazmakta ya daşarı yurttan filmlerini Türkmençe geçirilenne gatı uçursuz ustad artistlerin birdi. Sebebi ses diyenler elbette artistin en esası yaralarının biri. Şu yarağı, şol sesi, şun uronusu düşündürmek gatı keyin var. Gatı ustadlarsa uronup biliydi. Bir filmin içinde Türkmençe geçirilenne 4-5 tane keşfi bildirmen birine mengletmen set verip biliyette. Yani ikinci keşfi bir filmde setini verecek olan bilner ol. Yani anam rahat verdi bilecek aradan bolmaz ol. Ondan sonra kemine filmden yazı edip oturdum olayım. Bir ayol bir ulu manalı 3-4 bükülüp bir karıca adam edem 2 tane hatalı. 3-4 mutfara irmen arman İngillep hak çok ödüp geçiye kadırdan. Anırdan görünüyor. Ondan ben ayıttım, şunu dedim, manası yönü dedim, ben karrını geçirmek değil, manasını düşündürdüm ben. Yani artistlara, şunu hayseniz sizin sesini veriyorsunuz dedim. Yönü söz bolmalıydım. O beni ulu manı bilen taya bir dengeştirmek için edilen zaten, yönü yerden koyulan zaten. İndeki parça geçtik, öyle yazıp oturuyor, onu yazıp bolunak işte. Gülüyorlar artık, yankini yağından çıkarıp bilen okular. Ay benim bolun dedim, gün gidip dur. Güllün mi bolun işlerin. Bolya dedim, duruyor adam şeylerde. Başlayat bol yeni biri başlaya gülüm. Şeydi, şovun biz. Meyilleştiren işin yarım salkını arasında işi besetmeli olduk. İnni bolly. Tawulum. Safara doğru yardım edeyim. Hayran kalmalı saatiniz var. Ya dediniz. Inni bir nime deyinceğiz alın. Neçe gündür şol bükülü otuyorsunuz. Yoklu. Kaytan men. Deyinçim alyan. O vakitleri lele kakyalar. Gidip dinledim ayıp bolmaz mı ka? Yok lo. Altıgar mukamatırını alanına beni bir kişiler olacak. Ama on Mehmet tiyatro ilavatı şu lidan dilidi, bolyadi lidan berayerni, bolyadi. Şoğlunun mesela dedi, oğlunun ne gitmedi, o mana görmedi beni. Şu filmini Türkmençe geçip ses verip verse mukamatırını. Onu Krasnopolski partisi var da bir. Şöyle ben Türkmençe olursa plattır. Onun şuna teniydi kıynanmadı, şu kıynadı düşmanın ne dedi. Usben Halifa. Günah müftizar varsa. Bir tiyatim konsertten asıl ayrılı bilmedim. Halk vehinem bir deyipsiz kuyuda. Hava.
Ecem Fakir Haydar deyip. Hem heleyi bakşı deyip eşitdiniz mi? Eleyi bağışı. Ova, bağış hayal olupdur. Ayal iyile çıkıp aydım aydıp mı? Hem sağdanna hem aydımçı olupdur. Şoňen ecem. Yatan yer ýakty bolsun. Ayal aydym aýtmaly tapan adamlaň tüňü daşdan bolmaly. Tewekküllik etdim. Elime dut haralyp iyile çykdym. Dinarlara nusha bolsun diýdim. Şey diýerdi Fakir. Ol öz-özünden bağış bolup ýetişäýdim ki. Ecem aydym aýtmagy hakam öwredipdir. Öwran makşy. Ay bu bir giden tarih. Gowsiýatlamaly. Düşünýänli. Ýöne kynam bolsa gaýrat edip gurrun berim. Kinolara da ses verýär de hindi kinolaryna, daşerut filmlerini, öz filmlerinde şolun içinde has şu ýökdeler hasaplanýan Ata Alow, Annamrat Berdiýew, Aman Bayram Berdiýew, onuň şolun üçüsen bir döwürde okan bolan soň üçüsi bäsleşýän ekenler. Şo kim gowy ses vermeli ýa-da öz aralarynda şo sözleri bir okarına ýat tutup kagda seretmän günü ses verip soň gal edip ýarşýan ekenler de öz aralarynda. Şol bizden öňräki işleýän aktyorlar gurrun berýär-de şolong şo ses verilenine de şolong bolşy edil sahnada hyýaly bolşlary şo ağlamalaryny ağlap çyndan gülmelerini çyndan gülüp şeýle ustatlyk derejesine ýeten adamlar da şular. Şular bilen mene biz işlemek bize miýesser etdi. Biz olardan gatykän zady öwrendik. Hersiniň ýanky diýişmeýäli, hersininden öz bolşy bir häsiýetleri bar. Durmuşdaky häsiýetleri, sahnadaky häsiýetleri, şolardan biz gaty şu halipalardan gatykän zady öwrendik. Şolar bilen işlemeň özi biz üçin uly bir mektep. Şo rejissor näme diýse, şo ne diýär-de? Käbir artist bolýar. Öz pikirini aýdyp bilýär. Annamrat Berdiýew biz kän şu oýunlarda bile işleşdik. Olyn şol hökman öz pikirini aýdyp bilýärdi. Onuň rejissor bilenim jedelleşip bilýärdi. Men şeýle görýän şu keşfi, men sahna çykýan men şeýle duýýan diýip şo çekeleşik bolmasa sunwatda. Çekeleşik rejissor bilen artistiň arasynda bolmasa onu hakykat ýüze çykmaýar. O rejissoram spektaklyň bähwidi barada diýär. Ýöne artistem öz şol spektaklyň bähwidine bolsun diýip aýdýar da ýöne käbir ýagdaýlarda dogrudan rejissorum dogry bolup çykan ýer bolýar. Onu özümizem gördük de. Käbir wagtam şu artistiň özi şo kesipde özüni goýup görüp soňaly duýguny başdan geçse soňaly duýýar da. Ene Annamrat Berdiýew hiç wagt bir diýlen zat bilen gön alalaşaýmaýardy. Hökman şol öz pikirini aýdýardy. Dogrudan oň rejissoryň pikiri, artistlaryň öz pikiri, beýle artistlaryň pikiri jemlenip bir hakykata gelýär da, şoň ýanky keşfiň dogry oýnalmagyna getirýär da. Bir ýerde bir ýaş rejissorlaryň biri bir oýun oýdy. Şonu baş gahrmanam şo taýda bir Annamrat Berdiýew analyzy. Şonu ýanky aýdysymýaly Annamrat Berdiýew öz pikirlerini aýdyp urady. Rejissorum onu halamady, kabul etmedi. İkisiniň arasynda bir jedel başlady, aý soň dawa başlady. Ýanky Annamrat Berdiýew hem gahar geldi. Ay şul kesfiň mene oýnajak gel, şu öz diýişmeýäl oýnamajak bolsam diýip çykyp gitdi bi. Onuň ay esli wagt geçdi. Bizem garaşdyk, ona diýdi başga görnüşleri işläp bereliň diýip ay işi dowam edip ol kömekçisine tawsyrtdy. Rejissoryň özüm çykyp gitdi. Bir salymdan ýene Murat Berdiýew gelýärdi. Onuň geldi de ýanky şu köpçülükde şu artistlaryň arasynda men nidi ýalňyşypdyr, dogrudan
Anamrat Berdiýew öz keşbini dogry duýan eken. Beni bağışlan, indi doly şu öňkü bolşy ýaly işleýär diýip şeýdip soňam hiç zat bolmadyk ýaly degişip gülüşip ýene dörejlik ýygy dowam edýär. Bu teatrda härisinde bolup duran waka ýaş rejissor diýip oňa göwün etmeliligem däl. Ol rejissoram rehinli oglan, bilimli oglan. Ýöne ol Anamrat Berdiýew indi bir tejribeli bolan soň has sahna belet bolan soň sahnada ömrüni geçiren soň hasam gowulýada olar. Ýöne şol atlar bolaýanna da jedel bolaýanna da şoň ýani edil öňkü ýaly şu gülüşip degişip ýene iş dowam edýärdi. Onu käwa adam ýoly şu teatrda gawat gelýärdi. Ýaşul salam aleykum. Wa aleykum esselam. Entägem gowum ýagdaýlaň diýädim-de. İçiň ýansyn şu wada hasam o gülýärlip gülýärdi. Degişmärem gowy görýärdi. Şu ýan haýsymýar şu ýaş bilen ýaş, gary bilen gary şoňar öýüň alyp barýardy. Onuň biz käwat şu degişemizde şoň öz deňduguşymyz ýaly, şoň ýaşullyk ýadymyzdan çykýardy. Onu käwat bir adamyz diýýärdi ama öýdem gülýärdi, wak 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 edip ýedir edip gülýärdi. Beýik artistlaryň ukwaly, beýik artistlaryň näme soly? Mektebi, bilenni, häzirki şuňy Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna özüm artistlara, rejissorlara dert berýär. Artistlaryň ikwallary, dörejelik hakynda nusgu, mektep höküminde biz on her sanyň üstünde durup geçýär, çünki olaryň her biri urlokan mektep. Olaryň ýa-ki şägirtler bilen duguşýar, halka beýik söýgü bilen, durky bilen hyzmat eden, üçmejek ýyzalaryny Anamrat Berdiýew ýa-ki geçen şahsiýetleri, nesillere, yani nusgu hökümünde, mektep hökümünde, agzamagy, meşertleri döredýän üçin hormatly arkadaşlarymyň il wagtly, ýurt wagtly, hemme uly tutumlaryň hemmesi rawazatyn başam hemişe dik bolsun. Hormatly prezidentimiz medeniýet barada, sulgat barada bir näçe kitaplar bir de peşkeş berdi. Şo taýda da biziň halipalarymyzyň atlary tutulýardy. Şolaryň mirasyny öwrenmekde hormatly prezidentimiz bize şeýle ýol açyp berdi. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Il wagtly, ýurt wagtly alyp barýan işlerine uly üstünlikler arzu edýär.